Assalamu alaykum hormatly tamaşaçylar, qadirli watandaşlar. Gahrman arkadamyzyň tagallaty bilen açylan Türkmen we tele ýaýlamynyň şeýle-de Agşähermat Aşgabatda ýerleşýän Köpetdağ restorany bilen bilelikde taýýarlap size hödürleýän Noş Şoltun adly ýetleşigimiň ýene de bir täze sany ýaýlama çykdy. Elbetde mehribany ýeşler hormatly tamaşaçylar, Noş Şoltun adly ýetleşigimizde ýurdumyzda tanalýan meşhur aýdymçylarymyzy bir öz ömrüni sunwata bagş eden ustad, halipa artistlerimiz bilen taýýarlap olaň biziň ýetleşigimizde gatnaşyp siz üçin bir näçe tagamlary taýýarlap görkezýänliklerini elbetde bir näçe gepleşiklerimizden üstü bilen şaýat bolansyňyz. Biz bugün hem gepleşigimizde şeýle ustad halipalarymyzyň söýgüli artistlerimizden birini biz gepleşigimizde çağırdyk. Gepleşigimizden dowamyna da bir näçe bir iştaçarlary, bir näçe tagamlar taýýarlap size hödürler. Şoň üçin mehribany ýeşler Türkmen we tele ýaýlamynyň Noş Şoltun adly gepleşigimizde tomaş etmekliginde dowam edin. Biz gepleşigimizin başynda bize şeýle ýokary hili döwrewap gepleşikler taýýarlap halkymyza ýetirmäge, bize halal zähmet çekmäge, halal ýaşamagy, uly mümkinçilikleri dördüp berýän sunwatymyzyň hak howannary Gahrman arkadamyza gepleşigimizin başynda köp sag bolsun aýdýas, ediz arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Gahrman arkadamyzyň dünýä nusgalyk, dünýä görellik alyp barýan beýgi işleri elmedama ulara waşyklary wetlenmegine tüýsüremeden arzuwlaýar. Gahrman arkadamyzyň saýasynda Türkmenistan parahatçylygyň we inançmagyň watany bilen ajaýyp elmizde bagtyar türkmen halkymyza da hemişe toýly günlerden ýetirip saçaklarynyň hemişe naz-nygmatdan dolup durmagyny tüýsüremeden arzuwlap Noş Şoltun adly gepleşigimiziň mihmany bilen siz tanış etmek isleýän bir türkmene mahsus mylakatlylyk häsiýetini, yumşaklyk häsiýeti, sadalyk häsiýeti bilen bir istenlik ýaşdaky adamlar bilen dil tapyşyp bilýän biziň söýgüli şeýle-de halipa artistimiz Türkmenistanyň halk artisti ýagny Aşyr Murat Gurbanowy biziň Aşyr dädämizi aşganamda çağırýas. Aşyr däde gepleşigimize hoş gördük. Hoş geldiňiz. Salamu alaykum. Wa alaykum assalam. Sagamanyň bu meýdaryň sagamany işleýänmi? Owa, şükür. Men şu gepleşiňiz Köpetdağ restoranyň öýünde näder ýamka diýipdir. Hakykatan hem şeýle pikir etdiňiz. Hawa, onu çaqylyk aldym bolyn. Bu şo ýerek barsam mukam diýip onu oglanyň bilen jaňlaşdym men. Berde gatdaş oglanlar. O berde ýani keýne bir türkmen owalynyň öýüne gurnap beripdirler bu zatlar. Hawa, türkmen owaly ýaýlym bilen Köpetdağ restorany bir şu gepleşik taýýarlap bir halkymyza ýetirýär. Elbetde ýyleşlerimiz, teletomaşaçylarymyz gepleşigimizde özlerem haýyş edýärler. Ýurdumyzda meşhur aýdymçylar bar, artistler bar, kärdeşlerimiz bar, sadanlar bar. Şolar bilen bir gepleşigi taýýarlasaňyz. Kärden başga bir aşganada ýa öýde özüňiz ýeke galaňyzda näme taýýarlap bilýärler, hakykatdan hem nahar bişirip bilýärler, bişirip bilen oklarmy? Tomaşaçylar şol gyzykdylar. Şoň üçin biz ona ýyleşlerimiz Aşyr dädänim Noş Şoltun adly gepleşige bir çağırtaňyz diýip haýyş etdiler. Şol haýyşnamalar ýetatynda da şol gepleşigimizde çağırdyk. Sözümizi kabul edip, çağrylymyzy kabul edip gepleşigimizde geleniňiz üçin ýene bir ýolda sag bolsun aýdýas. Sag bolun, ne şu öýüňizi görýäňiz. Doğrudan biz siziň gepleşiklerine tomaş edýäs. Ine şu etatam toňky döwrüne şunu ýalyp Noş Şoltun adly şunu ýalyp türkmen tagamyndan taýýarlanýan ýörüte bir gepleşikine şu näde taýinlamaly, näýil taýinlamaly, näde iýmeli, onu birini tuýanam görkezip oturýarsyň şoň üçin näme görýäňmi? Aslında şu öýde mursunmat. Hawa sunmat diýende näme? Gahrman arkadamyň mehribany prezidentini biziň sunma işgärlemede, medeni işgärlemede şeýle uly mümkinçilikler döredýär. Gahrman arkadamy her bir sunma adamsynyň işlemek üçin, döretmek üçin, elmedama alhamlanmak üçin, hajuglanmak üçin, şygyrlaryny beýan etmek üçin halkyna şeýle mümkinçilikler döredýär. Şoň üçin Gahrman arkadamynyň janynyň sag bolmagy, ömrüniň uzak bolmagy, elmedama belent başyny aman bolup her günüň şöhratly adamynyň batly bolmagyny gepleşiň başyna dile edýär. Jan sag bolsun Gahrman arkadamynyň. Köp sag bol. Aşyr däde arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Size de mehribany arkadamyzyň saýasynda öňüňizde goýan işleriňizde bir üstünlikler arzuwlaýar. Geljekde teletomaşaçylar hökümine, siziň muşdoklaryňyz hökümine gysga görümli degişme oýunlaryňyza garaşýar. Bugün gepleşigimizde
özüň kädiden çorba taýýarlajak diýdim. Diýdim. Et gerek diýdim. Oo. Soğan gerek diýdim. Taýyn görnüşinde o köpetler restorany bir de taýyn eken be. Kädem taýyn, etem taýyn, soğanam men bilen. Ýeňilleşdi-de. O ýeňilleşdi. Kän ýeňilleşdi. 50 götürümde ýeňilleşdi. Bir de berdi. Ýöndüňe pişiräýmer bolýar. Pişirip soň ýaýmer bolýar. Aslında kädili şu çorban özi meni gowurýan. Çorban özüni gowurýan aslında. Kädili bolsun içi ya etli bolsun gowurýan. Kädin özüniň düzümine şeýle o köp nimeler bar da. Näme vitaminler bar da. Adamın sağlığını peýdar. Onun siňmek üçin aşgaryna çalt ornaşmak üçin, siňmek üçin esasy şu kädir naharlar iýmekli maslahat berilýär. Türkmen toprağyndan öňýän şunyň ýalyny kädi bolsun, beýleki göwönümler hemmedem biziň adamlarda kuwat berýär, güýç gaýrat berýär. Şoň üçin ilmidama şu kädili çorban iýmekli özüme bir gowurýan hemem maslahat berýän tomoşlamda da. Bize tomoş edýän şu iýleşlemde de. Ona işe ýerşelmi? İşe girişeli onun arasında gümür yamr ediverirse. Yok man bir sunwata gelşiňiz. Diýençik size aşyr dädi diýip bilýärler ýa aşyr aga, aşyr kaka, aşyr baba däl, aşyr daýy däl. Bu hakynda muňan bir gybykly soraglamy da bar. Bolar. Bilmärse gepleşiň dowamyny soraglamy da jogap berýär. Bolar. Ona ilki çorba taýýarlaýatmy, et gowuralmy näme deri? Yo ilki birinci değil ya da çorba taýynlar. Sonra et gowurar sonra. İlki çorbany ýyp böyle etem taýynlar sonra. Näme men gadan alaýyn? Gadan alýan beýmät ilki bilen näme bir arasaçlyk işin bir jaý edeli elmide näme 50 kemeli bar ol hökman durupdy 50 kemeli. İnne qadanyň arsaň alay. Men ataýyn. Ne qadanım şu ýerde. Qadanmy? Qadanmy taýyn. Arasy. Çem tämi. Ýugulan. Bolly. Onu maňa pyçaga berseň? Ilki ilki soğan nowramaly. Soğanyň maşlama. Şu gerekmi sana? Ýok, päsel berýär. Gerek bolmasa şeýle getsem men, o päsel berýärdi. Ne şeýdi men ýöne çepek eýdim. Ine. Şeý diýär. Şu görnüşde dogramaly. O şu görnüşde dogramaly. Ne şeýle, ne şeýle. Şeýle. Nan beýle. Ine. Abardan soğan ýer bolsa ziýan ýok, barbyr gowurýar diýäňmi? Gowurýar ol. Ereýär. Ne şeysen, eğer neme iyi reaktörünü isteyen şeysen ama yani. Arasını. Yine şunu. Az olmaz mı ya? Yine az doğru. Yine az doğru ayır şunu. Doğru donum. Yine kaptanı kömek etsen oluyor ya. Bana. Bu artık nasıl oldu minne? He? Şu artık nasıl olaydı diyen şunu. Onu beğerdi koy yani. O şu esası. Soğun rak bolon son adra gassan ama oluyor da. Aha. Ne bu şey isteyen ama yani. Daha gayet de bangrek. Yekani kanat berik çek vermeli. Yöne gözüm neme diýär de bilýäňdem o tapmaçany. Urman söwman agladyr. Näme şu? Näme diýän? Soğan. He, şu bolýar. Sarymsagam ýürýär diýän şoňa. Soğana dograduk be Murat. Indi boldy. Hawa, inni zeytun ýagy barmy? Haýsy zeytun ýagy bolar? Şo barda, ne? Ha. Ha, şo zeytun ýagy. Hawa. Şondan näme çördü? Guýaýyn. Any guýy bermeni özüm aýdan. Aha, şeýler aýlabrak. Bolar. Inni soğan atýar. Soğanım gowurmaly ha? Soğany çadarak şu gatyr ýygy bolmaly ýaly gowurmaly ony. Ýygy gidişmeli. Bir haýallamaly soğan. Düşnükli. Soğan haýallamaly şeyde etden atýar. Ene. Mun şeýle sünnäläp men diýdim-mi? Nahar bişirmem özüm bir sunwat be. Ne şey diýär? Aşırda değil, ikinci mümkün taýýarlan tagamyň ýadyna düşýänlerini meýdanyny bir de özümüz köýde yer alma ömýärdik. On bilemedik ýadyk. Yer alma ömýärdik dogry. Ýadymyz ki palta ýadyk biz. Palta ýadyk. Ondan şo wagtlar ýanky köz edip, ot ýakyp köz edip şoň közüne yer alma gömülýärdi, bişirilýärdi. Onun ýöne o wagtlar näme ýanymda et alyp gidip bolanok. Köplenç ýanymda gowurdak bolýardy. Gowurdak bolýardy. Ýöne men gowurda gowurýar. Ýani. Biram iň men gowurýanlarym pişme. Näme şu birazjyk nimet diýen. Bulap dursan gowurma, oýoňa gaby. Bolly. Ha, indi aşyrda däder soğan gowurlandan soň onuň näme atmaly?
Kädini şu dogruluşy bolýar ya mundan ownuk görnüşde dograman. Yo bolýar şu buğulamanı bolýar gaty ýerde. Ulu bolsa diýjek bolýar şu wagtymyz waka kiçelderli. Yo buğulama bolýar muňam özi gaty bir nemede helle bir gaty önümde helle. Derro bunu nemede. Ýöne kädin gaty görnüşleri bar. Daş kädi. Bunu palaw kädi. Daş kädi amma. Ýöne daş kädi diýäs o içi ikisinin hem yumuşak. Ýöne daşy gaty. Ýöne daşy gaty da. Beýle daş kädiň daşy haf gaty. Ne bunu daş bilen ýerinde. Daş diýip tagam taýarlaýarlar anne bu daş ogda da adam mihmançylyga barsan ýa bir iş tapar bilen gidilenne. Bir kädi çorwada taýarlaýarlar. Onu şu mümkin daş kädi. Mümkin daş kädi. Taýarlaýanlar da şeýler. Daş kädi, palaw kädi, suw kädi diýen ma bir dogry. Oýan oň bilen suw daş atdyrlar da. Yo do suw hakykatdan bir nime şu wagtky bilen ulonýan suw gawmyda meňleşdirip. Suw kädi at ulu bolup durýar olu. Bu wagtky bilen ulonýan kädileme diýerler. Ulrak bolupdy şol. İçini şoň boşadyp şondan suw daş atdyr. Öňler näme bedrede we bu wagtlar ýaly. Şondan daş atdyrlar şeýdip nime suw kädiden bolup bilýär onu ýaly. Men düşünjüm şol. Düşünekli. Ana şon ýaly, şo kädilerim hil bolýar. Atwa balamdan ýanky şol kädini ululu kädiler bolupdyr. Şolaryň içini boşadyp şondan suw daş atdyrlar. Bor dogurlar. Adim dogurlar. Nişeydi turtuan bir hilin hem bäri nahar taýynan ýani hukman gapdalynyň çaýjaga bolsa kem boljak da. Hawa beýmrat. Şonu ýalyndan çykarma sen bir ýaş kiçilikde bir mek gol pokton bir ba bolsa. Ýa çopon telpek boldun, mek gol pok boldun. Hayfyndan ýerek. Tapawdy o gary basdan bolupdyr. İksem şol esasy näme? Sen naharyny siňdirmek üçin nä bolar? Hawa saýmat gaýnatyn. O soğuklamadan peydalyş olur. Şoň üçin diýenmen. Haýsyn. Kaptalynyň çaý içip bir gümür ýamresek birili şeýdi oturýardyň birili garawym tehramda meýadynda düşýär. Mähriban arkadaşymyň Dermanlyk ösümlik pratik kitabyna belläk geçýärdi. Şu ýanky Çopon Mekka ulponyň peýdasy barada adama, adam bedeni peýdasy barada. Esasy bärden näme nahar siňdirmeklik esas ukuýy bar. Ondan böwrek o böwrekde kiçiräjik bir ýanky çökünni bolsa, daş bolsa, ýa çäge de bolýar da böwrekde. Ana şol ýaly şeýlede näme ýa soğuklamadı. Hawa damarlanda ilmi dama bir gan aylanşyna da gan aylanşyna da ana şol atlar üçin peýdalyp şu Mekkeň gulpa bilen hemem içmekle maslahat berýär. Dogry aýdýar. Ana şol ýaly. Onu kädimi datly ýa çaýmy gaýnadygy men gün demläp berýär. Bolly onu kädinat berer beýmurat. Ýöne gowurlan birazjyk köprek bolmagy mümkin kädi. Gereğim da taýar. Gereğim da taýarsa hani. Atyp başlary. Esasy aşpez. Hawa. Hani şeydir äge Bolarmy? Bolurum. Ine bir. Bolly. Onda meni sowadyjyda goýaýyn. Aha. Üstüne suw guýmalymy? Suw guýmaly. Azajyk bir gowurup uçlansyn şey. Ondan üstüne suw guýar. Gaýnan suw barmy? Owa gaýnan suw bar. Gaýnan suw bolsa derrejik şu. Birazjyk şu bir yumuşasyn, çalarak yumuşasyn. Beýmurat häzir şu gadanymyzy ine bu gözüne geçireli. Ha arkada etini gowraýjak. Bärde hawa sazy bäri kesip onu eti gowraýar bolýarmy? Inni şu birazjyk bir nemes inni muňa dud atmaly. Hem burjam atmaly. Geregine görä. Dud? Öýdüm. Atdandan burjam atmaly. Şeýlerek ataýarsa. Gerek bolsa. Soňondan bu adam atylýar, ondan esasy nime bolanny, suw guýamda şonu ýene bir barlak görýär. Sarlaýmaly. O sarlaýman. Bolly. Aýrnymy? Bolar. Burç gerek aýdan. Indi burç gerek. Kara burç gerekmi ýa-gadylmy? Kara bolar. Hani atany? Kenrek bolar. Öýdüm bolly. Aha. Bolly. Bolar. Onu ýöne burç görüp ýatmagymy? Dolar diýär. Hawa. Men aslında adyny gowurýar. Şeýlen dudul tagamlara gowurýar. Dudul tagamlara gowurýar. Köprek çaý içmeli bolýan onu. Ýa-ni dudul içirýär-de, çaý içirýär köprek. Çaý içmeli, suw içmeli. Arasa suw. Suwda köprek içýän näme balyk ikkenliňe ýa mantydyňe diýilýär. Hawa. Ýöne şu islenlik nahar taýynlayan adam dudulrak nahar etsen näme diýilýär? Näme bir zat ünsüň sogullugyny diýilýär, bilýärmi? Ya aşyk bolmagy diýilýär, bilýärmi şonu? Ha.
Ha şuna aşpedimde şunu yer köprek bur dudatıp durul aşık bolup dur diýen diýilýär da. Näme gizliň zatda bizim aramda diýilýär zatda onu. Aşık da aşık bolmadı. Çaymy da gaynadı. Çay gaýnat onu içeli. Bilaýynmy? Hawa. Ondan çennem Ama çennem birazcık. Emi söhbet eder. Hawa. Bol. Çayın başına söhbet eder onu. Onu häzir şunu gaýtarar, içýär. Gow demin alar ýaly çay. Soňra muradyr 5 minut ýaly goýsak, ondan ýön iç bermeli çay bol. Käde suw goýmalylarmy? Hawa, şoň üçin Gaýnaw suw. Gaýnaw suw gerek. Bir gaýnada. Hawa. Ana. Mekken gulpoğunun neşi. Şofon telpekten ama yani kayıtçımı değerli. Yedadi. Böğrökteki soğuklama ya şoň emeňdeşine bir çökünlü bolýa, bir çäge bolýa diýilýär. Hemem kişi şol daşçalar bolýan şonu. Şu şofon telpegiň hemem Mekke gulpoğdan ýatalan çay. Ana bolly, inne bolly şu. Şolar ana halla ya esasy şu böwregim aşgalarynam findirmek üçin peýdary. Şu wagt kış paslymy dowam edýär. Kış diýil senäme hökman daşlar biraz çigirerak bolýar, sowrak bolýar. Şoň üçin daşlara çykanyzda mehriban tomoşlar näme ýylrak geýinmeklige bilýäňiz bol. Kelle gaplaňyz bolma, aýaňyzda gowry ýumjorap boldy. Elmide ama näme ne şu wagt ýene bir aýdylmalar daşlara çykan Begmurat gedelenje gidýän çykýan bir mehmança gidýän köpçülik ýerlerine baranda hökman lukmançylyk agyborun örtüklerini ýatdan çykarmalar hökman aýdyp goýmalar. Sebäbi mehriban arkadamy prezidentimiz şu halkyň bir ýylyň günüň aladasyny diýär, şolaryň saglygyny gorýar. Şoň üçin näme şolatlar hökman ýerine ýetirämeler. Özüme de şonu ýaly. Hemem näme ine şunu ýaly dermanlyk ötümliklerden taýynanan çaylar hökman içmeli, yankı içmeli, Mekke gulpoğundan taýynanan ya da çopon telpekten taýynanan çaylar içmeli. Şol maslahat berýärse. Özüme hedir edip içýän o. Arasyna gümür ýamr edip, radio dinläp, telewizora seyredip tomuş edip, hedir edýän bir hili iki fazlaşanna adam bir alhamlan ýaramda bir alhamyň joşy berýärdi. Alhamyň joşmagy näme? Şunu adamlaryň ilminde ama bolumdur onok. Haçan alham gelýär diýär, haçan geljegi belli däl. Niyden gelýär, haçan gelýär, birden geliberýär, gijide gelýär, gündüzden gelýär, belli däl. Ertir ikide alham gelýär diýip bolmaýan öňünden hiç elime bolmaýar da ony. Saknoyny o ýadyma düşýär. Gannymagy, hojaga bilen üç bol bir gün hoja agalara siz mehmançylyga barýaňyzmy? Alham gelmedim, goşgy ýazdyrmak üçin, tarap etmek üçin barýaňyz. Ente alham gelen ok ýolum, deme gannymagylara sowulup durlar. Hawa. Ondan näme ýene bir zat kış paslarına köplenşine süýdem içýärler, sagır süýdem içilýär, gazyr. Bizim şonu bir tahnamyzdan bardyr. Men elimden soramana gelýär. Neme menim şo wagtlar bir hili bokurdum badym neme dip kış pasly bolan soň. Onuň işimde de sagır wagun on sagylýan ýok öýdäki ejelene edipdir de. Şonun ýerite hojam öýdi. Ýa gelinejek neme men ýa-da o sagır seni ýanyna eltmez ýa-da elter diýär, elter. Agyrdan bar ýa-da sagır dep goýar ýa-da muny. Onuň Kannymam şey diýdi, bir wagt bir şunu ýaly nime bolupdy diýär. Gurlaýar men öldüm bulay. Bir wagt şunu ýaly biziň hem sygyrmy wagt bolýar, şo ejem dagy diýär bir mehmançyla giden ne diýär, bir nime goňşy bolam diýär. Ejemin köýnegini geyip, donuny geyip diýär, şoň sygyryň ýanyna barýar diýär. Sebäbi sygyr hemmek üçin goý bermýär da ýanyna. Ýysyny alýar diýär. Hoca da şey diýär, "Näme men niýe gelnejem donuny geymerim" diýär. Aýo geyip gör, diýär onu. Geyip onu şoň donuny geyip, sygyr barýar da. Şonu ýalpagynamady. Soýadymyz ýa şu wagt. Aşyrda bir sora beresmeli ýa. Arkaýyn. Ýaşlykda her kim çağalykda bir hünär arzuw edýär. Biri ýokda futbolçy bolsam diýip arzuw edýär, biri mehman bolsam diýip arzuw edýär. Hawa. Biri aktör bolsam, biri aýdyşy, biri sagynda bolsam diýip arzuw edýär. Hawa. Hakykatdan hem sizem ýaşlykda ustad artist bolmakly arzuw edipdiňizmi? Ya başga arzuwlar. Edil o wagtlar bara ustadlyk barada gururum ýok. Ýöne kär saýlanýan ýöne men bara edil artist bolaýyn diýilen näme ýokdy da näme ýöne artist dogry sunnat medeni diýişgär bolasym gelýärdi. Ýöne mysal üçin men mektepde edebiýat sapagyna oňamady
aşırma oğlum. Aşır. Benim adım Aşır'nın köplen şol Qurbanov diýýär köplen ahtaş diýýär. Soňunda 7-nji sınıfda 8-nji. Ondan men tagta çykýan bolym. Edebiyat sapagyndan öňkü poemalar bar. Alamışyň sona poemasy, yani başniler bolýar, Atasalyhyň şol Kädiň gülküsüni, Kädi şu Kädiň gülküsü, an şol ýaly başnilaryny gurrun berýärdim. Ödüm ýöne gurrun beremekde okuýany şonu keşfek ýürüp gurrun berdim. Ýolborsmy? Ýolbors bolup, tilkimi? Tilki bolup. Ya müjek bolup berdim. Onuň sınıfdaşlarym şeýdi. Aşa sen yaman artist emeňdeş. Yaman artist emeňdeş diýip bar goýmany men azardylar. Aslında men artistlik däli-de alyp barjylyk enemem şoňa şol bolany metdi. Ne goýarýadyňyz da? Munan o gaýnat suwmy goýaýyn. Bolly. Dur bir gedek bir şindi şeýdeli. Esasanyň esas bärik näme üçin gelen ýatdan çykarmadymy? Gurrun etmäýlik ýa nahar biçirmäýlik tomoşlar bular näme? Gurrun awzylardan nahar ýatdan çykarlar diýýärmisinler de. Men ýa gaýtjak bolan zadym, aýtjak bolan bir bärik suwymolukdan biz. Onda suw goýalmy? Suw gaýnadymy? Gaýnady. Gaýnanmasany bemat goýanlar şunu. Hani Kädiden çalyrajyk bir nime der ýaly. İki barmak ýokarrak. İki barmak ýokarrak. Hawa. Barmaň sokka barlap bolmaz muny. Ýöne bir şeýle bir çen bilen göz çeni bilen bir gylgyn barmagy. Hani? Aha. Ente suwmy adra. Ay şoňa ýetini goýdur. Bolajagam hawa. Näme galyp? Näme galyp? Olu goýup goýbarmy? Bolly. Ana. Inni şunu berde goýýarsa, ýanky bir gurrun bar. Ya gurrun arasyn bölükde şu suwga goýup dedi. Ýapaýlymy? Ýapaýly şumşa. Muny alyp muňa ýapaýa onky däl eken abi. Hem onky eken. Inni başta men ejem ady ogul Hesel. Kız taýy. Bir Hesel esen. Bir oglanjyk bolan, bir gyzjaga bolan. İki taýy da bar. Soňondan 40-njy ýyl ejem men. 58-nji ýyl durmuşa çykýaby, 18 ýaşynda. Şondan bir ýyldan soň men bolýar, men 59-njy ýyl. İlkinji çagaty men. Näçe dogana? 11. Iň ulfam men. Hawa. Şeýde onu 11 çagan kemale getirýär kakam bilen Perman, kakam ady. Perman ütköşü atda ol. Ken edir obamda 2 tane Perman ýok, bir Perman mady. Perman aga diýerler hawa. Men ýaly keltirekden bir ýerde kyzy ýöreýşem, edir men ýaly. Kakam. Enem birazcık oňa ora uzunrak. Onda siz kakaňyza meňe ýapsyňyz. Men şeýle guruluşum, beden taýdan guruluşum kakama meňdir. Ýöne, inni ýa-ki zehin nilýede, zehin ejeden geçýän eken nilýede. Ne şu at gurulap oturan sesim meňe şu at gurulap oturan sesim ejedim sesi. Kakam sesi. Onu men inlemek üçin dogulmak üçin uzunraklar amma olar ejeme çekipdir. Ejem uzun. Kakamdan. Olar hiç kat köçede bilýärmendirler. Bir şeyle öğrendim. Onu öyle adam. Çoluk tormondan razı kakam yani öyle otur men özüm bitkiler gitmeli var. Sen otur deyip ondan geçeyim. Ecem ýöne ýaman işen girdi. Hemen ecemde bir nime vardı. Kitap köp okuýardy bira. Biram kawat kelletine alham gelenine ýa alham gurulmy alham gelenine bir goşgam ýaly häsiýeti bar eken ecem. Hawa. Soňlar onuň nime men arzu edipdir. Aşy senem şol ýanky Bayram Gellimradow ýaly, Gelli Bäşiýew ýaly. Oğuzhan Mehmik ve yani radyoda git 5 kalıp barsan benim şu dinlerim diyette. Arzu ediyorum. Ne bir sözle aytsan medeniyet sunumu işgär bolmagyny arzu etdi de. Şeýde meni Aşgabatdan o wagtky Gara Seyitli fadynaky medeni aňulym tehnikumy okuratdylar. Gelip okudum, onun tapawutlaryny diplom bilen oturdum. Şeýde onuň bir ýyl işläm soňamyň Sankt Peterburg şäherindäki teatr urunyň taýinlanýan instituty. Eje inhän men arzum hatyrly boldy, hatdaky sen arzum hatyrly boldy diýinde. Sen bir wagtlar şunu ýaly men okutdum, uratdym. Kakam razy boldy. Hemme ýa kakam razy bolmasa otaýdy mümkin näle. İkisi birleşip men uratdylar. Onuň okap berkem şunu ýaly diýip bärik habar nimetde aýtdym, ejeme duýdurýardym, şunu ýaly okuýarken, hedileken, fawaz eje diýip aýtdym. Soňra gutarıp geldik, okuý, gutarıp gelýär onuň. Biziň aslynda Sankt Peterburg şäherine gitmegimiň manysy Türkmenistanyň ilkinji türkmen döwlet gurjak teatrynyň açylmagy.
bir kutorp giremiz soň şu teatr. Soňyň teatr birazjyk soňra açyldy. Bizem bizde teatrlarda işlemer boldukda. Ondan soň onuň ejem bir zatlar gördü. Keşiplerden men gördü teatra gelip ben ýörüti oýunlamdym. Däl domurly oýun ogulny önüme de ýerine ýetirýärdim keşbini. Ondan soň bally molla sen men bir oýunma. O ýerde ýene bally mollan ogulnyň keşbini boyun kelterek burada ya birinin jigsi, ya birinin oğlu, ya birinin üçüncü oğlu. Tebe otayda kahramana dördüp bolmaýar da. Menden elbette görüyorlar bolmalı. Yani ya oğulhan bolmazını bilýän ýöne şu birinin ýöne ýüreginde şu oğulhany görüyorlar oýnatyn gelýän eken. Ne kädi sorwamy ne ele gaýnaýarmy? Kaynayacak bolýan. Kaynayacak bolýan. Onu beýle tagamlanmada giýişerelmi? Giýişerel onu. Onu çay içeli. Arasında çay mı içmeli? Ben Murat sözümüz cemlerle işe girişelim. Yine inlik etmeyen lazım işte açar. İşte açar tayinlamalı. Şoň üçin işte açar için kap gerek, kap oğlu. Kap yok, man gerek. Ha, bollu. Yine ne şunur? Aliyat. Şunurun hemmesini açacakmı? Ha? Şunurun hemmesini açacakmı? Hemmesini at, ne açadım iyiyeni mi Allah o? Ne açadım iyiyeni? Yine işte operatörlerimiz var. 2, 3, yukarıda 4. Aynen hemmesini atsağım oluyor. Hemmesini atsağım. Şeyler atayla. Hemmesini atayım yok mu? Hemmesini atayla onunla. Bollu. Yine de gelecekler var mı? Emin, manım sağlar. Bollu. Yine. Bunu attık. Yine bunu ayırıyaz. Yine soğunun bir 2 çemçeyi alalı. Kän soğunlu olmasın ha? Ha, yok kän soğunlu olmasın şeyde. Yine bir yerini alıyaz. Yine ayıracak. Bollu. Buna ayırıyaz. İnni. Şu limon mam şu yerde. Limon nerede? Limonu 4'e böl. Eka böldüm onu. Eka böldüm onu. İnni şu an hedir şunun üstüne sıkmalı. İnni şu şeyle Mekke yattan çıkıp dura. Yo, miyattan çıkan oğul. Hani? Atmak yattan çıkandır da. Atmak yattan çıkıp dura onu. Soğudu çıkan. Hani? Al hani? Elim gelip pura yazırdı. Ben çepbeke yazsam ben. Şunu yazayım. Yöne pil depem de ben çepbeke. Yer pil tutuyan yer depmek için. Şunu da çepbeke. Yöne yine hat yazım da sağlakay. Teren hayza ayanda depem pili. Yer depem de. Sağ. Şuna depem. Şu çep değil ya da şuna. O neydi? Sen piller satılanına haysa uluş tarafında olayanlara. Fikret. Awa. Ana anga bulayam ne depem avana? Bulayam ne depem? Men deme pil alamda. Ne pil alın pil hava? Hani ne tutuyan? O tarafına da kulak koyduruyan. Çepbeke gerek? Yo men demem. Yo aslında düdürmeyin şu. O çepbiz de öyle. Hava. Yine men şeyle seret pil şeyle alyan. Ne şey depem, şeydem zangyan. Şu çepbeke yakın. Yine ayak sağla kayap. Sağayak abi. Ne hem şu çepbeke yine pillerin hemmesini bu tarafta kulak. Benim ne diyen? Emme piller çepbeke olmuyor da. Onun şey diyen. Bunu depem bu tarafından bunu. Yine bana çepbeke yakın. Ne şu ne etti? Ne bu hazırda da dud buruç ta koşan aklım şu dursun email bunu. Yo koşmalı. Yok man koşmalı. Dud buruç zeytun yağım var mı? Şeyleme. Ha oğlum. Onu hani? Öyle ay hay demedi o. Aha. Ayla. Hadi yani. Bolor. Yine bir gelecek. Az olmasın. İnni burç. Da kara burç. Da kara burç. Hey burça bolur mu? Bolor. Burçun ol ağacılığına bağlı. İnni. Bu da zeytun yağı. Bu da zeytun yağı. Hani? Ya kolonun ziyanı yoktur. Ziyanı yok. Ağda çıkmıyor. Ayla hem. Ayla. Bergem ayla. Bollu. Bunu yine bağırmalı. Yine bağır veriyas bununla. İksan çepbeke oluyor. Sen çepbeke değil mi? Sağlaka ya. Onu ben bulerimde de bağır biliyor musun şeydi beni? Yine.
Gerek yok, bu yerinde de var. Inni buna harmada kaynağı girişti. Ne kaynağı? O kaynap başladı. Bu kaynağı verdim. Suad almalı raun. Suad almalı, inte almalı. İnhe berde de işte açar bulam tayin. İnni hadır etimiz qoğurmaya başlamalı. Şoň üçin ilki eti diýdin. Göleğen eti. Göleğen eti ölüm neme göleğen oňurgosunun eti diýdik şeyler mi şu? İn süýji ýerdi kowo. İn süýji ýeri oňurgosunun eti diýdik de. Şonu özüm ýöretip şunu oğlanlardan haýyş etdim. Inni Taýarlamaly onu. Taýarlamaly. Şoňa biz ýağ goýmaly biraz. O gazyança ýağ goýup goý. Şeýle aýrada. Etimiz gogurmaly. Şeýle aýlak goýýar. Bolondurum. Indi bir ýadyr gyzyp duruversin. Gazyança etimiz taýarlaýly. Etimi taýnar. Etimi de minni alyas bärik. Alyp men şey diýäse. Aşak geçmeli. Dilmeli. Yine. Dilsen, işmeye o aşak yine geçmeli der. Ne beylene de şunu etsek, şunu işmeye. İçine kol çalp bir şey. O içine kızgınlık var ya da kızgınlık var. Ne hem şunun aralarına burç duğu sünger yerler. Yine ne burç? Tayin neydi? Tayin ne verelim? Ha işte tayin neden ne mi berdi? Aha. Ayla bırak. Tek bırak. Aha. Bollu. Ne meğamal? Bu da mal. Hava. Ne kara burç. Berdak. Elin bilen ne medar? Hava. İnhani qoğuşur. Alışmalı. Alışıp da eder yani. İnhani her beyletine bir şey dersin. Beyletine bir şey dersin. Esafik. Şeyde evet büyüdüğünüm şey der. Büyüdüğünüm yine doğuzuyla burç al. Dolar mı? Dolar ini burçum al. Bolar. Ini yağmur ne diye? Yağmur. Ne daydı ama. Eseler daha şu yağın gıdığınlığını bilmiyorum çünkü şeydi. Soğanda da tayarlar o ente gıdışman. Gıdışmandır mı? Yok. Etimiz tayin. Nehni bunun kaynap dur. Bir şey hava soğanı doğrudan iyi gelmeli eğer yan burada. Ne eğer şunu anlayıp geçirsek ne mi? Yarın çalışaylı. Hava ne bu kaynatta? Şunu 50 liraya bolur yani. Sadece teori oran. Hava. 50 liraya bolur yani tomoşlar. Mehran doğru çalışanlar şunu. Kadın beyler kaçacak mı beylik. Ele yakın olur ya Allah. Onu ödünü de bağlı. Eline yakın rahat bolduğunu. Yo, ha el oyun rapor beylik keşlegen var. Şey sen var. Beysen oldu. Yani men elim kelterek boldan beylik toymadan bolun yok da elim kanu da giden onu. Ne? Tayin. Inni Belmrat yağımda tayin. Tayin. Etatmal ne? Hava seyre sabra bolar etten şeydi. Biraz şur bir yani nemesin? Kıftın mı hava. Bir tensin. Nasıl derdi? Şular ulanmaz varsa sonra da kalacak. Hava şeyde. Kömürlük kral. Doğrayacak mı? Kömürlük kral. Hava kömürlük kral bölmeli. Devletin alayın mı? Ha? Devletin alayın bari. 4-5 tane kolye dilinde. 4'e bölme lan. 4'e böyle her şey oluyor. Pişirecek yani. Bir 4'e böyle kolye. Çeppe kayın çemi olma. Edeni işin kim olma diye. Çeppe kayın da yani. Şunu lasırda alıp paraya diye ne? Ya bolya mı? Boğurluya mı? Görüp bolya. Görüp bolya. İnni? Eurayın mı? Yani teyir ya, biraz duraysın. Biraz duraydım. Kömeleğin atacak bolyan şu var? Yok, kömeleğin atmalı. Şimdi bunun her beylesine vururuz. Sonra atacak ha? O edir son yal tener beyleydim. Onun beylek su işrak etten kömelekleri koyuyoruz.
sarımsağın birini basa etten kaptarına koyar. İz çıkar yani. Şu otumu da motor onun şon kaptarına. Onun duruşuna yönü iz olurdu. İşten açırdı yönü. Şuma mena iyisini alyan. Öte bir yan bişmek ayısın alyansında. Eylek yan bişten hazım iyisini alır. Kədimiz bulu alımı. Kədimi bulasın oğlum öyle yönü diyor yancak mana yok. Eyyam ol. Bu eyyam akı uğrattır. Ha eyyam akı uğrattır. Ha ne? Eyyam hain molu uğradı deydi de. Bir yıl nahar yalla abi. Hiç eli yağ yok, hiç eli et pet yok. İnni şun beylesine uğrayacak ne el var? Hani? Kadar uğrattır. O uğrayılın mı? Şu tarafından tuttu, vurup koyuyor şunu. Hani üstüne tısıradayım öyle yağını. Tat olaydı. Hava. Berrak. Anırak süreceksin ama de. Duruyan yerde. Yetişir, bolle. İnni şu tenmeli. Kadar Bir yanıp ya. durma. İnni o kadar olun yeti. Bu tarafı çalar kadar tırını adrak koyup dur. Eyle taraf o kadar olun. Ana şonu onun kömürük bırata ayırsa. Ondan buram tarımsak atar. Buram ottur atar. Asırda da siz bilen bir etme tayin moluysa bir näçe gepleşikler taýýarladyk. O warlar tanışyp napiyetleşmeden. Kanna gelip gatnaşdyňar. Bir köp tymtarlar bilýäňiz. Ya bir ense meýil berem tunuwatyň içinde. Bir gyzykly tymtarlardan, durmuşyňyzda bolan wakalardan, ya rowayatlardan mümkin bolsa süýnem tomaşçylaryň süýnem bir gurrun erkekde hasam gyzyk bolardy. Bolar şu çörek bilen bağlanşykly şu bir sany ýadyma düşýän tymtarlymada bir täzirim 3 tane gaýdy bolupdyr. Onun alys ýurda sowda satyp bilen ýol rowana boljak bolýar. Şonu gaýyllardan sorýar, gaýyllar men hemen ýene de şu täzirçilik ýolum dowam etmek üçin alys ýurtlara sowda satyp iş bilen gidýän. Sen näme getirip berenip torapda? Gaýyllar ulsara kakamaňa o kadar mata getirdik bir köynüklük mata. Hiç kimde yok mata deyip bir de. Kiçik adam qadıl sorap duruyordu. Şaytep de ödüne. Qadıllan şaytep. Şu üt köşük hiç kimde yok. Görülmedik şaytep deyip dur. Üçüncü adam körpe adam sana näme deyip sorap durum körpe adam. Haka deyip durmağa mata marlığım gerek gel. Şaytepem gerek gel bana. Şu yollu düşleğinizde, deyinceleriniz iyicek çöröňüzün arkasy eger garabysy bağ bolsa, yanık yer bağ bolsa, şonu getirin deyipdir. Buram geň görüp durýan täzirim. O nähili gyýdym beýlekdere bir matamarlyk sorady haýyş etdi senem birili şu çöröň ýanyny getirdiýdiň diýip durum. Şonu getirip kakap başga maňa hiç şat gerek geldi para etdir. Gidýär ýanky täzir fewda satyp bilen alsy utdury. Soňondan gaýdyşyn ýolly dolanyp gelenden ýankylaryny alýa, matamarlyk amalýa, ýanky şaýsep amalýa kadal. Onun yollu düşlenlerine şu çörek ýadyr onu men 3-nji gyýdym, körpe gyýdym men şu çöregiň ýanyny şonu getirip berdik diýip şonu ýygyna etden bir da salyp bir gaba salyp alyp gelýär. İman alyp gelýär. Ondan getirýär, gyýdyna uly gyýdyna matamarlygyny berýär. Beýleki ortanjy gyýdyna şaýsepini berýär. 3-nji gyýdyna da inhä gyýdym teň sargan şol çöregiň yanan ýer diýip getirýär onu. Yöne bir zat aýtgydym diýär. Şu näme üçin niýe sen niýe beýleklerden tapawutlukda dogorlaňdan niýe çöregiň ýanyny soradym diýär onu. Onuň aýdyp berýär şonu hakadyna gyýdy. Haka diýär men niýe şol diýen adam ýollu çöregiň ýanyny garasyny iýmän diýip haýyş edişim bolşa diýär. Sebäbi çöregiň ýanyny, çöregiň garasy adam üçin ziýanly. Şo size ziýan bolmasyn diýip şonu getirdik. Görýän? 3-nji gaýdy körpe gaýdy. Has akylly, has bir paýka bolup çykdyr ama şonu ýaly bir tymsal we ejemel kakamyz, atamyz düşündürüşine görä şöyle iki ýerden kesmeli, iki ýerden döwmeli. Bir elin bilen döwmeli. Onuň çöregiň ştaýyn döwgen bolsa bu tarapyna döwmeli. Eger bu tarapyna döwüp bundan neme döwüligi bolan ýagdaýynda iki bölmeli çöregi diýär. Çöregiň bitin eken käne türkmen. Çöregiň bitin eken diýilýär. Bir başyna bir düşünýär. Ya ýollar şortanyp köpden duýul çöregi ýanyny bilen alyp gidýän alyp ýurtlara bir rowana bolanda. O zatlaňym nimesi bar. Şemmesi şu çöregiň mukaddesligini, çöregiň keramatyny, aslında duýuň keramatlygyny aňladýar. Ne aşyrda da kärň söýmän işläp bolarmy? Kärňi söýmän işläp rahmetçek bolarmy? Men bir zat aýdyp berem. Kär söýülmän işlenenne ýadalýa. Akşam öýüňe gelende argyn bolýan. Diýmek, şo sen işiň däl. Hakik söýýän işiň bolsa, sen hiç wagt ýadamaýan.
Armaya. Ana şonu ýaly Begmurat. Ýanky öl kärine bolan söýgi hiç wagt seni ýad etmeýär. Höwes bilen işine gidýän agşam, höwes bilen öz maşgalaryna gowuşmak iň uly balyk diýip bir öňde akyllar. Sen men güýmäp, gurulmaýmap etimiz ýakaýmaly birden. Inni häzir näme edeli? Az beýlerek süýjür şonu. Ne sarymsaky şeýde getden häzir. Ha, doğraman. Ýok, doğraman Tagam çıkar. Hawa tagam çıkarýarlar ine. Şeýder görýär. Ana, bolly. Şey diýip, şonu alagatdan şu yerlikde koyuyoruz. Ine. Bunu şey diýäsädir. Çukurada koyýas, tagamly bolar ýaly ine. Onu bir grada, bunu bir grada koyýas. Ine. Sarımsak bilen kömelek. Sarımsak, kömelek, et içi gowurulmaly. Hawa. İskeler ýaşy otumda mataly. Şunam bir ýerde koýýar. Matayjak. Buna moyol berdi. İkincide kiçiräk eкен. Buna berdi ki yaş tarapda koýaýar. İki tarapda koýar. Ana boldy. Ne bilen gowurlardyr o? Hawa inni ve Murat kömelege duş etdikmi? Ýok. Duş etmeli. Ýan gowurmuşlar başlarına. Buruşlara mataymaly. Atay buruşdan. Sarımsagyň ýa otun ýytyş we alış. Alşýamy? Seni ýandyrany durdyň da men berrakda durdum taňa qat. Ha, ýa gowy. Tamam gowar. Inhänni. Kädimde nime berik kesir gadany? Ştak kesir? Aşağı yanmadı yani. Ştak kesirip berdim men onu. Inni häzir bunu gowy uwemeli. Şunu mezum etmeli. Ha, yumşat ýa. Yumşatmaly, ha, onu yumşat tabi. Gowy. Hani şu mezum edýän nimämiz biziň kuralymyz al. Zat bilen munşam nemetmeli, ezmeli. Ha, ezmeli, uwemeli. Uwemeli, uwmej etmeli. Düşnükli. Öz gadanyna taýynda hatda ýöne taýyn gadanyna ýöne şonu gowy edip ine şu wagt görýän bu nimesi bada. Ine bunu berde goýaly. Şurada goýaýly. Ha, goýaýly. Gelişýär mi? O, gelişýär. Ha, kädi. Kömek edeymi? Yo, ay bolondyr-la. Hani özüňem bar hani? Hani? Sen maňa ora guzulraksın. Yo, bolup duram. Ama her kim öýdi işine ýoksa diýem. Hawa, ýere degil, sen bolýan diýme. Şundan etmeli. Hawa, anlarmaly. Ay boldum şol. Bolarmy? Bolurum şol. Bolondy. Begmurat, indi şun peselde el birazcık. Şahat kadar aymasın şey. Gatygydyň maşa. Atıgadan hava, o atıgadan da. Derecesi 4 bolsa bolar. Bol derecesi 4. Bolly. Derecesi näni? Şundan 2 çemç atmaly. Qaymak. Qaymaktan 2 çemç atmaly. Ýene adaçy atar. Adaçy atar. Hawa. Inen şunu goýup bulamaly. Bular ýaly näme mi barmy? Sok bolýar. Ha, sok bolýan, şo bolýan. Şunu goýup bulamaly. Abi roýsdan ýene boşlaman bolýar. Hani ilk häzir bulary alışdynlar hani. Bunu näme bolýar? Senin elin gelişipdi bura. Nahar pişirýärmi? Menmi? Öýde. Men kän ýokdy däl, ýöne çiş mihmanara gelse ýa meýdana oglanlar bilen Çıkanda. bir täzelikler hakynda. Söhbetde şol bolýan diýip çyklarna çiş tabi satdylar. Çiş çıkıştırýar. Bolýar ýöne elim gelişýär diýen burama. Şu zatlara meni sen barlar berýek bolýar. Ýokman şişlikdi durmady. Şu zatlara meni barlar. Men ýadymdan çykmaka sonra size bereýin da sebäbi tomaşaçylaram berdiler. Niye çünkü size aşır däde diýerler. Yani gepleşiň başynda da aýdyp maş toýra berjek diýip. Aşyr kaka ýa aşyr daýy, aşyr agy däli aşyr dädi. Aşyr dädi. Inşallah emeden biziň değişmeler dünýäsy bir kıyıskacık değişmeler sahnalary gepleşimiz barda. Şonu
nimen illem aşır kaka diýem maňa. Hemme aşır kaka diýeni biz özüm tejen tarapdan bolamysoň aşır kaka diýilýärdi. Marlygar naşlamdan aşır kaka diýen. Onuň şu aşırakka diýen. Aşırakka diýilýär howa. Ýöne biziň şu degişme sahnalarymyz bardy. Ana şonno kardeşlerimiz var. Ana Türkmenistanyň atlan artistlary Ganny Mana Durduýew, Hoja Ýegan Nurduýew. Ana şolar bilen bile çykyş edýär. Şuňy kapagyny ýapay. Şeýdämi? Hawa kapagyny ýap. Ana şonno şu Hoja köplenç Balkan tarapdan bolansoň özü aşyr kaka diýmen aşyr däde diýdi. Bir sahnada. Aşyr däde Hoja. Hem özünden ula muňam kapagyny ýapmaly. Özümden ula hormat goýulanyna şu näme kaka, aşyr kaka ýa aşyr däde ýa aşyrakka diýilýärdi. Onuň hojaň özü Balkan tarapdan bolansoň maňa aşyr däde diýip şonu galdy. Onu Türk Şaraýew hem diýdi onu şeýdip rejissörümizden bulalaşyp aşyr däde lakam galy berdi. Aşyr däde. Onuň soňuny bir barny ol degişme sahnada aşyr däde bolsa. Ol çağalar üçin gepleşiňiz da siziň üçin körpüler. Munna da çağalar maňa aşyr däde diýdi. Aşyr daý diýjek ýalla. Ana onu da şol aşıraga diýjek ýaly bolmany. Olar munyň aşyr däde şol nimeden galan degişmeli sahnalardan galan aşyr däde bol galan. Ana hojan tapanady aşyr däde. Onu däde sözüne sebäp bolan Hoja. Ýöne ýene bir zat bolýar ki, bir tomoşlaryň arasynda men köpünç familiýam kan bilmän soňlar däde kanam diýerler maňa. Ondan bir şunu bir nime bolanlar, bir resmi nama nime dilerine käbir yerlerde däde fulaýmasyn zat tipli işlerinden nime diýerler onu. Aşyr Gurbanov diýip men aýdýan. Men köpsi men nimem familiýam bilen okurum. Şoň üçin tomoşlar aýdar men Aşyr Gurbanov, Aşyr Murat Gurbanov. Aşyr Murat. Ine şeýle. Buna harymda taýyn. bolup gelýär. Buna harym taýyn diýdi. Ine şeýle. Hawa, Murat. Buna harymda taýyn. Buna harymdan taýyn bolup gelýär. Onda sowama diýäli. Sowama diýäli. Sorwamyz doluna taýyn. Dolunu taýyn şol. Bir naharmy taýyn. Dudun barlak göräým elinde. Dudun barlak göräýär, haňy şemçe barmy? Dudadyrak. Balya boldur. O nädir birinji naharmyda? Birinji balya naharmy. Tagamda taýyn. Tagamy. Inni? Soňa sarymsak gerek maşyr dädi. Ýok. Aýraýyn muny. Aýraý. Inni? Pomidor ma bir zada niyet edip koydu abi. Gerek diýen zatlaň da. Ha, bu doğru. Pomidor onu bölmeli abi. Onu şunu suwadalar ýa açaýlym gapagyny. Açay. Sen Google ýaň şu zatlar. Menen soraýan. Aşyr dädi näçe gerek? Şu näçe renk başa ýerde? 3 görnüş var. Hersine 2 sanalar. O vurmaly mı gadan ataraýynmy? Şeýerleri mi? Hawa. Ýokman. Ne şey pomidorlar muňa neme dünýä ýüzünde çeýre pomidorlar diýil ýa-da. Biziň şu wagt toprağymyzda öňýärşi. Türkmen telekeçileri. O Türkmen telekeçileri ýetişdirip öňür ýa-da şunyň. Muňa adi çeýre. Dünýä ýüzünde çeýre pomidorlar. Bir çağa kapylar pomidorlar ýokdy. Ne şu wagt çağalamy görüp oturşuny kiçik pomidor. Edim her ýyl renkde görüm. Şu wagt 3 renk bar, renk kan başga renkler bar. Şu ýerde näme şu 3 tane renk bar. Şuny häzir 2 bölüp, näde gadan atýar. Ha, gadan atardyň dämi? Meska ýaly. Meska ýaly. Şu bolarmy? Ya ýene da taýyrmaly. Bolly. Belki ikisi. İkisi bolar. Oja gaşlarym atyp goýar. Aşyr däde bolarmy? Bolar. Hani? Bolar. Bolajak ýaly şu. Suwa tüýerek diýdim. Hawa. Suwa tam taýyn görnüşde. Şon diýdim dämi? Ha, bolly. Diýelim boldy. Şu beren näme sanawynda bar. Bolly sanawda bar. Men şot ýazmyş, şo sanaw. Dogurdym onu. Bi inni şunu ýeme häzir gogur ýeresin. Ýeretmi? Ýereýär. Ne ýereta? Inni pomidor atmaly.
Burada üstünde taşıramak mümkün şeydi. İntihta sıramaz. Qoğurlu uğranı. Qoğurlu uğranı sırar. Bu hakikati yağ nime der, atıver. Atıver. Inni şu birazcık bir nimesin ne? Qoğurulmalı ha? Qoğurulmalı. Tuvatın aktalım şu var. Ya ente iyi rahmi. Aha. Atıver diye alkan belli. Hemmet natayın mı? Asırda da. Hemmetin atmalı, hemmetin hava. Ne bilir şu at bol lan ne ikimiz bir yarım tane 40 mı da oluyor şu at. Nahar bir şey, o gepleş git dur nahar bir şey dur. Ana, özünün ana boldu. Ha. Ha, bulur ötede de. Kömelök. Et. Kedi. Ben bu kağıdı sonra o da ilk parasını verirler. Ya yer az kovulukma. Mesenin meteriyetin böyle. Şundan haber. Şular birazcık nemesin. Yerleştin. Duz. Limonat. Aha. Birazcık aralı. Ayla. Asırda da. İnnem. Misriyan tağamla iyi canım alır mı? Aşırda da. Tağamlarının etmek diyeni al. Tağayın hava. Hava. İnni. Çıkarıştırıverelim mi? Çıkarıştırmalı hava. İnni tayinlamalı. Bir. İğmeye tayinlamalı. Ene. Aha. Kömek edeyim. Etini çıkaralım mı? Etimizi çıkarmalı. Çıkarmalı. Etimizi çıkarmalı. Kafamızın üstüne çıkar ya. İlk çıkar yaz. Yağı da sarkar yali. Bravo. Çıkardık. Şunu doğramalıydım. Asırda da kömek ettiysen ha öğünüm kettirdik ya öğünüm. Yok kömek etsen. Kömek edeyim. Şöyle kömek et. Hani? L'Oreal'i. Hani ben bir işim geldi ha. Aha. Yine dört böyle. Gel süzülür. Paçakalın önüne de. Hava. Neme her bir dağıtın taşkı görünüşüm olmalı la. Tağamam olmalı. Hava. Tağamam olmalı gününe taşkı bedegen olmalı. Taşkı bedegen olmalı. İçki bedegen oluyor ödünün düşünüklü. Bir de köpek dağ restoranı var. Şu L'Oreal görünüştü. Aliyalar yönü edil. Bunların hafta işte açıcı göze görünüklü yağdaydı. Hava. Seredende aslında şonu yalı bir neme var. Seredende eşik dükkanı var ya. Eşik dükkanı o ödünü koyuluyor. Seredende şu eşikler geyetin geliyor da. Edir şonu yalına şu naharda da şeydi. Seredende iyetin geliyor. On tagama bir başka. Yani taşkı görünüşüm üfleşik tamam. İnni şunu yeme tayin diyor Murat. Şunu al ya. Hava şol. Ya yerin salsalım. Yok. Bolya Allah şonu. İnni şu etin tögörüğünü şuları yerleştirip çık. Oğudun görünüşü. Sen onu oğuryan oğudunlu koy. Edip. Hava. Şeyde çıkanı. Pomidorlarım kattalına. Çeri pomidorlarım. Aha. Ana. Gel şöyle. Bollu. Şu kömürü kuramalı verek. Yerin çalışay. Hava, yerin çalışay olmadı. Aşağı üstürde yerin çalış. Kömürlükler mi da? Kömürlükleri mediline şunu yani o kadar çıkmalı la. Tögörüğüne. Üstüne atsan amalı, üstüne şeyle. Sonra onun yağını üstüne paylaymalı. Aha. Şey ya. Ana. Değişin gel olur mu? Yine mehriban tomoşlar tayinlan bir naharlanma
tagamlamada tayin bol. Inan beg murat daadyk göreli. Şoň üçin owa süýji bolup durmy, on häzir barlak göreli bolýarmy? Şoň üçin ilki bilenine birinji şi. Şundan başlaýar. Kädil şorwadan başlaýar. Taýarlamasam aňsat eken. Taýarlamak diýsen aňsat. Bolandyr aşy. Owa. Sen doýarsyň aşyň. Doýan. Doýanmy? Niýe doýan? Getir maňa. Özüňe doýun. Indi özüme doýuýyn. Özüme doýan adamlar. Ana, haşır dädi. Ya bismillah hani. Tüyücü vardır. Biz tayinladık mı şunu? Şeyle tüyücü vardır. Ha? Hem medadylar. Burjy, duzy, qaýmagy. Aşper güýçli bolar şonu ýaly bolýar. Indi etmedem sowamaqa. Kädi çorwadan doýmaqa. Ha, eti yedim ne derem ha? Bolly. Onda inhara bıçağım. Hada men bıçağım. Ha sen çarşağım. Hada men çarşağım. Şey kesiyor. Dinle. Ani. Şipdirme. Neme? Kömelöňi kuwatyny. Näyle? Kimi taýinläjek nahara? Gulaň ketselerem duýmarsyň diýilýär tagamlar bol. Mähran adam bar. Tomoş var. Her biriňe şunu ýaly datly tagamy öýüňde taýinläp bilýär. Eýem biz görkezine näme taýlanmalan. İşte asaryň, kädili, naharyň. Şeredine bir etli, iç kömölöklü, hem otlu, pomidorlu, näme taýlanmalyny beýmärde kimisi görkezip. Türkmenimiz da tagamlarynyň bir kysanyň näme taýlanşyny gördüňiz. Hem özüňiz öýüňizde şunu ýaly datlygam taýinlap bir maşgalada agdy berje bolup bileje şunu ýaly datly tagamlar datmak, iýmek, ýetibesin. İşte ýaňy açyk bolsun elmede ama taşaklaňyň bereket artsyn. Taşaklaňyň elmede ama ýani ojaklaryň elmede ama ırsyl bolsun, bereket bolsun, jan talyp bolsun, agdy berip bolsun. Şunun ýalyny ajaýyp zamanda ýaşap beremde özümiz bu ýa sebäbi şunun ýaly ajaýyp zamanyň bir de gahrman arkadamyň peşkeş berdi. Şoň üçin iri arkadamyň sag bolsun aýdýar elmede ama Mähran prezidentimiň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun elmede ama her tutýan tutum işleri rowat bolsun. Köp sag ol. Aşırda da arduwlaňyz hasyl bolsun, siziň hem ojaklaňyz awat bolsun, siziň hem maşgalaňyzda yrsyl döwlet ýar bolsun. Geljekde de Mähran arkadamyda şeýle gyzykly gepleşikleri bilen, sahna oýunlaryňyz bilen Mähran arkadamyda toýlarda, bayramlarda halkymyzy begendirmek her birinde miýesser etsin diýip tüýsüremeden arduwlaýar. Gepleşigimizde gelip gatnaşanyňyz şu ýene ýene bir ýola dörejilik toparmyzyň adyna sag bolsun aýdýar. Maşgalaňyzda awat bolsun ýene bir ýola size de işiňizde uly üstünlikler arduwlaýar. Mähran ýeleşir hormatly müşahitler, biz şeýle ýaşy arduwlar bilen gepleşigimiz jemleýär. Fursatdan peýdalanyp bize yaşamağa, işlemäge, uly mümkinçilikleri ördüp berýän gahrman arkadamyda köp sag bolsun aýdýar. Ediz arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Gahrman arkadamyň saýatyny Türkmenistan parahatçylygyň we inançmagyň watany bilen ajaýyp ýylmazda bagtyar türkmen halkymyza goýgunlar, toýlugunlar ýar bolsun. Goý her bir türkmen ojagyny saçaklarymyz dolu bolsun. Her birimizde de toýdan ýetirdi. Mähran ýeleşir hormatly müşahitler, şeýle ýaşy arduwlar bilen biz noş bolsun atly gepleşigimiz jemleýär. Ýene de Türkmen Tele ýaýlymyny goýgunlarda, toýlugunlarda diýdarlaşýança hoş wagtlar. Hoş wagtlar.